Assalamu alaikum, hormatly watandaşlar, hormatly işleşler. Yurttaşyny gören dogan garnaşlar. Şu videony çekmek bilen ilki bilep ýüzlenjegim organ işgärlerini. Ýagny yurttaşyna çykan organ işgärlerini, waýan işgärlerini ýüzlenýän ýatmalyň oglanlar. Ne görüp oturýarsyňyz YouTube'den. Nähili ola çekýärler, nähili täkme çekip berler oglanlar, ýurdu ayaga galdyrmak üçin. Yurdumy diklemek üçin, şu demokratiýany azady gurnamak üçin ýurtda bir geljek bala çagalarymyz üçin. Men bilýänjegim hormatly ofserler size. Şu yurttaşyny näget berdiňiz, dawa bizem goşularyň. Yurtda çetde galmalyň, yurttaşyny gezip beren azatlarymyz. Hemmämizem yurttaşyny şu eklen üçin, bala çaga üçin gezip berdi. Tabay goşularyň, onluklara goşularyň, her kim öz adyny ýygnasyn. Dost ýary bardyr, şu yurttaşyny gezip berenler. Ne şu gurnalýan azatlar, halat etiş komiteti açyldy, ne görýäs, diňleýäs. Biz bir şuň bir çetinne ba hemmämizem ba, hemmämize de ýurt gerek. Bala çaga da gerek, geljegimiz gerek, neslimiz gerek. Ýatmalyň oglanlar beýdip bara. Ayağa galalyň. Ýüzümizi görkezmek okman näl? Menem ýüzüm görkezmek. Ýüzüm görkezmek okman näl? Gorkýan bolsaňyz. Gorkmaň ýöne, o. Gorkmak odat däl. Naýralyň gorkyny gördüňiz ýurttaşyny, hemme zady gördüňiz. Azatlygyň nähilligini gördüňiz. Dawa oglanlar ayağa galalyň.